Ähliňize salam mehriban dostlar. Tehnologiýalar we kompaniýalar hakynda gyzyklanýan bolsaňyz, her gün täze we ütköjük tehnologiýalar çykmana dowam edýär. Belki bugün çenli görmediğimiz enjamlar we tehnologiýalar bardyr. Bu videomuzda sizlere hayran galdyrjak enjamlar we tehnologiýalar hakynda video taýynladyk. Video başlaman kaçyda kiçirek atlatman boljak. Videomuza halasaňyz like basmagy we bize goşulmak isteseňiz agda bolup bilersiňiz. Videomuza geçelim. Oppo Smartwatch. Telefon kompaniýalarynyň biri bolan Oppo täze ele daklyň akylly sagatyny hödürledi. Sagatyň ekrany 5 cm kvadrat boljak we sagat 3 gatlykdan ibaret bolup 15 cm uzunlygyça açylýan ekranyň boljagyny aýtdy. Sagatyň içinde insan saglygy üçin niýetlenen ähli programmalaryň boljagyny hemlik tapdyr. Bu akylly sagatyň 32 GB-dan 128 GB-a çenli göwrümde boljak. Sagatyň içinde size biri jaň edende SMS uradanda aňsatlyk bilen jogap berip bilersiňiz. Sagatyň bazarlardaky bahasy entek belli bolmady. Igunay Jungle ayaqqaby. Portugaliýaly ayaqqab ustasy issy günlerde rahatlyk bilen geyilip bilinen ayaqqab çykardy. Bu ayaqqablar ören rahat we aýaňyza agry döretmeýär. Iki bölege aýrylýan bu ayaqqabyň bir näçe rengi bar. Ýakyn günlerde bu ayaqqablar häzirki wagtda geýen açyk ayaqqablarymyzyň ýerini alyp biler. Bu ayaqqablar siz islendik ýeriňizde geýip gidip bilersiňiz. Ayaqqabyň bahasy 48 Amerikan dollary. Bu ayaqqab häzirki wagtda çağlar üçin çykarylmady. George Smith, Avustraliýanyň Melbourne şäherinde Knox tekstil fabrikasy suw we şoňa meýdes içkileri geçirmeýän egneşik çykardy. Bu egneşikler tozanly howany we kiri ýygyna serpikdirýär. Knox fabrikasynyň baş ýol başçysy biziň çykaran egneşigimiz ýawany bu ýylyň ýapragyndan mysal aldyk. Nano ýüplük matalary bilen işledik. Müşterilerimiz inanyp geýip bilerler. İçinde ziyanly maddalar we elementler ýokdur diýip gübä berdi. Bu köýnekler häzirki wagtda satışa çykaryldy. Bahasy bolt 66 dollardan başlaýar. Yeňillik bilen kirlenmeýän bu eşikler 100 gradusa çenli gyzgynlyga çydamlydyr. Paksul sumka. Bu sumkanyň beýleki sumkalardan tapawutly ýeri öz-özüni arasylap bilýär we içine goýulan ayaqqab, egneçik ýaly zatlaryň öl bolsa, gorudyp bilen aýryçyn ýany bar. Sumkanyň içinde ultraviol we ozon diýilen tehnologiýa ýerleşdirilipdir we bu programma arkaly işleýär. Şol programmanyň kömegi bilen içine goýulan zatlaryňy gorudyp bilýär. Häzirki döwürde internet bazarlarynda bu sumkanyň bahasy 229 Amerikan dollary. Satınılan ýagdaýyňyzda sumkaňyz Toms aýlarynda size gowuşar. Mercedes-Benz Maybach Exeler. Dünýäde bu ulagdan diňe bir sany bar. Bu ulag Wilhelm Maybach tarapyndan çykaryldy. Wilhelm Maybach öz ogly bilen Mercedes ýaly dünýä belli maşyn kompaniýalarynyň motoruny öndürip berýär. Mercedes Exeler 6-lyk motor, twin turbo we 12 silinderlidir. Bu maşynyň agramy 2600 kilogramdyr. 100 km tezlige 4 sekundda ýetip bilýär. Eň köp tezligi bolsa 350 km-dir. Häzirki döwürde bu ulag kimligi ma'lum bolmayan bir tarapyndan 13 milyon Amerikan dollaryna satyn alynıpdyr. BMW 328 Homage. Bu maşyn BMW kompaniýasynyň 100-nji ýyllygynda aýratyn öndüren ulagy bolup, dünýäde bir sany bar. Bu ulag aslında 1936-njy ýylda BMW 328 maşynynyň täze döwrap görnüşidir. BMW 328 şol ýylyň maşyn ýarşlarynda birinjiligi elden bermeýän ulag boluny üçin täze görnüşi çykarypdyrlar. BMW 328 Homage 3-lük motor ve 6 silinderlidir. Agram bolsa 800 kilogramdır.
Hazırkı wagtda bu maşin BMW kompaniýasynyň merkezi ulak sergisinde sergilenýär. Videonun soňuna çenli maňa hemra bolup görüňiz üçin size minnetdar. Videonu halan bolsaňyz like basmagy we bize goşulmak isleseňiz agza bolup bilersiňiz. Sag bolun.